Razılaşsanız ham şol, razılaşmasanız ham şol. Gomsanız hemmäňizi hoş gördük. Näme bolýar, motivasiýa ýokmy? Höwes ölýärmi, näme bolýar? Birazjyk tanışalyň siziň bilen. Meň adym Gudrat. Gudrat, entäk 2 ýyl bolmady kampaniýa gelenme. Entäk ýaňy bir näme diýen bir derejä ýetip, biznesiň höz ýerini indi bir görüp oturan adam biz. Hemme kim şoň üçin gelýändir biznese. Dogry dämi? Ýöne biz näme etdik? Komandam bilen, nasiba bilen, bilelikde şol arzuwy gözümizden ýitirmedik. Iň esasy şol bir arzu wadyr. Şonu gözüňden ýitirmeýän. Pastaýan şo wada ýatlaýan. Şu taýda şonu edip bolýar o diýip. Şunus? Hemme kim ho diýär. Hemme kim ho diýär ýöne geze gelende iki adam atkaz etse nähil bollaýby, boljagy işmeýbi, bolmajagy işmeýbi diýip derre gönüňiz çökgendir. Dogry dämi? Çağada ýyklan wagtda men ýöremeýän diýip ýatmaýar. Prosta mysal ol. Hemme kim aýdýan zady. Ýöne siziň bilen häzir birazjyk bir tema işlädiň. Negativ bilen pozitiwiň tapawyny düşünelim. Iň esas zadymyz şol biziň. Şunky, şu ýerden alyp gitjek zadyňyz, iň esasy meselemiz biziň negativ bilen pozitiwiň tapawyny düşünmek. Başta pikir nähilek zat. Şonu bir düşünjek bolady. Pikir bul nide emele gelýär? Beýtinde. Aňsat kyndaly. Şoň içinde belli bir material var şoň içinde. Şu beýni. Dogry dämi? Şu çizmaly boljak edýär. Nähilek şol ýazýanym. Ýazýan bir badyrlay. Ýazýar. Şu kelle bolsa görünýärmi? Şu kelläň içinde bir iň esas zat da beýin diýip. Şoňa signal berýär. Näme zat signal berýär? Salam. Beýine käbir zatlar signal berýär. Dogrymy? Göz signal berýär. Göz. Näme signal berýär? Adamlar begenişip otyr, adamlar gynanyşyp otyr. Signal berýär beýine. Dogry dämi? Kulak signal berýär. Ses eşitýän, şykyrdy eşitýän, ana teňe gatjar beýine. Hoppa, birine pul gaçdy. Der eşitilýär gerek. Şakır et teňe gaçsa ýa pul gaçsa der ýa-da pul sanap otursaň şakır. Kulagyňa ýokymly gelýär gerek bankomatdan zatdan. Ana kulak beýine signal berýär. Düşündiňiz? Burun beýine signal berýär, is görnüşinde, dil tagam görnüşinde beýine signal berýär. El hem näme? Şoňala 5 duýgumuz bar biziň, dogry dämi? 5 duýgu sensorymyz bar. Hemme kim bilýär 5 duýgu sensoryny? Ýöne iň esasy 5 duýgu sensory däldir. Oň daşynda da bizde belli bir ýene bir sensor bar. O arada sizde biologiýada öğretmeýärler. Ol näme? Göz öňüne getirmek. Göz öňüne getirmek. Mysal alaly. Göz öňüňize getiriň. Şeýle bir zat. Limon. Elime şu wagtda soşny bir limon aldym. Ipçak bilen kesýän. Suwjaz akdy şu wagtda. Ýaladym men şeýle. Näle tagam geldimi? Göz öňüňize gelse, tagamy gelýär. Dogrymy? Indi beýin nähileken? Diňe 5 duýgu däl eken, ýene-de bir duýgu bar eken. Näme diýmek? Göz öňüne getirmek diýen duýgu bar eken. Alalyşýasmy? Indi göz öňüne näme getirsen, adam şonu ýaşaýar. Sen bu beýin düşünen o. Beýine hakykat hem göz öňüne getiren zadyň hem ikisem bir. Oppa näl bolýar Gudrat? Hakykat hem göz öňüne getireniň ikisem bir. Kim düýüş görýär, gorkup durýar? Barmy şoň içinizde? Bar dämi? Düýüş gördüňiz, gorkup durdyňyz, näme üçin hakykat däl, näme üçin gorkýanyz? Sen hakykat ýalyp bolýar. Şunuz dämi? Salam, gelin.
Kapıyı açık koyuyorum ne? Ya boh olayım ya görünmen kalayım size. Açık duruyor şu tayda yer var bak. İçine gir şu tayda yer var. Şu tayda da yer var aslında. Süyüşseniz biraz. Ay gelmeyecek adama gelmeli va deyip. Geç gelen için durur da. Geç amına ortada var. Berde de var. Yok o taylarda nemeler oturuyor. Lizeler oturuyor. Giyeceği alan dik durur. Düşük alıştık mı? Ha, yer tutmak gerekken. Giyeceği alan mı dik dursun? Her zadın özünün tölüğü var. Oldu mu? Allah alıştık mı şu sözüyle? Seyredin. Şular yalak bir zatta. Beyin başkaça işliyor. Düşünüyorsunuz? Bizim 5 organ çustumuz var ya, 5 organ çustumuz. Görmek, ishamak, tahamını dağıtmak, illa görmek doğrudan. Bu 5 çustuğun daşında en güçlü çustu olan biri, en güçlü duyguların biri neymi? Göz önüne getirmek. Düşünüyorsunuz? Yine şu tayda da probleme başlıyor bizde. Ne için? Sen göz önüne getirmek güçlü duygu. Siz neyini göz önüne getiriyorsunuz? Hoppa, bana atkaz ettiler. Men önümü gımmat gördüler. Men bu kampanyada ne edip görünüzü diyen duygularınız, fikirleriniz içinizde. Göz önünüze getirip oturan duygularınız, fikirleriniz ne ediyse size hakikati yaşatıyor. Olay. Bärilen alaştık, çüt düşünüp başladık doğrudan. Böyle. Indi şular yalak bir eksperiment kurun verecekse. Bir ilmi eksperiment geçirttiler. Sesim eşitiliyor mi? Böyle. İlmi eksperiment geçirttiler. Nehiler? Yapcan. Bir adam karoçim neme şu? Bir cinayeti işlediptir. Xitayda. Ondan bunu karoçim neme şu? Sud ölüm cezasını koyuptur. Doğru değil mi? Şoňalak boldy. Bu bolon zat. Bir pikir edip bir neme zat del. Men oýlap getirip aýtdyran zatynda bolon zat. Ondan alımlaram dava şunun üstünde bir eksperiment edeli. Barır öldürülecek adam bolsa, o cezası berilip öldürülecek adam bolsa, şunun üstünde eksperiment edeli deyip alınır. Neme girýärler, haýyş edýärler, ýa-ki türme. Ondan adamı ölüm cezasını iki elindeki damarını kesmek bilen, kan akıtmak bilen şoňa getirýärler. Kapıyı çüt açık koyun, onda hiç şimdi girip çıksa da kalkma, prosto çüt açık koyun. Ha bol. Ne şöyle de yer var. Şimdi bu adamı ne mi diyorlar? Bu adamı iki elinden danyalar. İki elinden danyalar, gözünden danyalar. Gözünden danyalar danim var ha. O indi şu bilekler var ha. Şu bileklerini kesen yağlar ediyorlar. İki bileğinden. Doğru mu? Onun yıldızcık kanın tagamındaki bir yıldızcık suyu üstüne akıtıp koyarlar elinin üstünden. Yere şılp et damarıyorlar. Yankı adam 15 minutta ölüye. Eli kesilmese de. Kanı çıkmasa da. Düşünüyorsunuz? Eksperimentin neticesi ne mi? Adam gözü dank bolan son, elleri dank bolan son hiç saat edip bilmeyen deyip şu tayda karara geliyor. Menin kanım kotorup var ya, dinip var ya, bolly şoňulan ölümünü kabul ediyor ve ölüyor. Ölende de indi cesedi bolýar, beden bolýar, bedende analiz edip görýärler. Haýsy garmon, näme edip öldi, ondan soň görseler şu adamın kanı kotoranda wyrabat edilýän garmonlar bar. Bilýärmi? Ana şo garmonlar köp işläp çykaran üçin bedeni. Şoň üçin ölüpdir. Şunuz? İkinci bir eksperiment var. Şoňa benzeş. Bir adam oturtýarlar şeýle, öňde oturtýarlar. Otyr. Ondan soň muňa köz görkezýärler, köz. Ýanyp duran köz bolýar, şaşyk pişirende köz bolýar.
Doğru değil mi? Köz görköz diýerler. Ondan futbolkany çykar diýerler, oturýar, öňe bakyp oturýar. Ondan ýoşudan arkasyna, arka tarapyna şeýle, arka tarapyna ýakynlaşdyryp getirýärler közi. Közi ýakynlaşdyryp getirýärler, ýylymy diýär, o issy bilinýärmi? O issy bilinýär diýär. O bilip dur, duýup dur, beden duýup dur. Ýene maşyk ýakynlaşdyrarlar. Näme diýär? O issylyk duýulýarmy? O duýulýar diýär. Ondan görköz men indi öňe bakyp oturýar, oňa arkasyndan näme oturýar bilýärmi? Buz wadyra, buz. Halazynlikde buz bolýar. Şo buz alyp degirýärler. Vay dip turýar bul, şo taýynda ajok bolýar. Bäh, nähili bollaýby? Şo taýynda ajok bolýar. Ýani degen ýerinde. Ol adam kabul etmeýär, siz maňa közü degirdiňiz diýär. Şunuz? Siz maňa közü degirdiňiz, buz degirmediňiz diýär. Ýöne video kamera bar eken, o kamerada zapis etdirler, buz degirenlerini görkezýärler. Ýöne şo taýynda ajok çykdy. Bir şey şo taý. Korkudan. Düşündüňiz mi? Inni kabul edin iň esasy zady. Biziň 5 duýgu elementimiz bar, biziň 5 duýgu sensorymyz bar, olar hiç zat aň içindäki göz öňüne getirişinýärdi. Kabul etdiňizmi şu wagtynda? Men bu iki bolon eksperimenti bular bolon zatlar. Men ýöne ýere özümden dokap aýtyp duramoksa, bolon zatlary size görüň berýän. Indi beyin iň esasy tema bolan soň, biziň pikirlerimiz iň esasy tema bolýar. Düşündiňiz? Lüboy bir situasiýa, lüboy bir ýagdaýa siz nähili garaýan bolsaňyz, şo situasiýa şoňa alak bolýar. Muny düşünmek kyn. Indi muny ýaz men täzeden çeýnäp düşündirmeli bolýan. Mysal üçin, Позитивное мышление etsen, çok pozitivni olursa. ana şo. Pozitivni mышленье etsen, pozitivni bolýar. Mysal alaly. Praznik. Doğru size molim. Ondan molimleri praznikde çäre çağırýarlar. Bolýar şoňa. Doğrumy? Sizem şo güni öýüňizde gyzazyň dolan güni. Hekaýe dokap otyn şu wagt özünden improvizasiýa bu. Ondan öýüňizde gyzazyň dolan güni. Sizem birden turýaňyz, şu gün mihmanlar gelýär, şonça aladan we işiň we ýöne başlyk, poýst direktor näme diýär? Dızap dur. Kom körpe gel. Ne şu ýerde ortada yer var. Sumkasyny alyp oturýan. Giza alanlar dik durýar bizde. İze geçir. Ondan şolar ýalak ýagdaý. Indi siziň bara işe şeýle gidesiniz gelenak. Doğrumy? Şo çäre gidesiniz gelenak. Ýöne ýerden 7-de barmaly diýdiler. Indi ondan beter bir gyzykly ýerini aýtjak. Ýollar ýapyk. Indi awtobus ýörýär. Doğrumy? Indi näme boldy? Çäre gitmeli, öýde dolan gün, häzirim mihmanlar gelýär, senem taýynlyklar etmeli, aýal maşgala sen, o ýöne zawujuňam, direktoruňam dızap ýatyr galmak bolanok. Doğrumy? Indi şo taýda iki ýagdaý bar. İki ýagdaý bar şo taýda. Ýa sen pozitivni mышленье edip gidýän, o höwes bilen bark gaýdýan. Doğrumy? Ýa-da negativni mышленье edýän, dälrep her bir negativ ýolda barýakan, her bir çöpü söwünüp, doğrumy? Her bir musura söwüp, her bir gelen janavar gygyryp alyp, çeýdip bark gelýän. İki ýagdaý bar. Şonu gidýän. Şunuz dämi? Iň esasy mesele şo taýda. Men häzir bara size bir nemeni gerçekleşdirdim. Näme şo? Bir mysal. Doğru dämi? Ýöne şolar ýalak hemmekimde bolup bilýär gerek. Indi hemmekim lüboy moment erwet pikir edip bilýär. Düşünýärmi? Ýöne erwet pikir bul näme? Bul bir Türkçe aýtsaň alışkanlyk. Alışkanlyk bu. Enlik. Düşünýärmi? Enlik. Kime şu telefon buluşýar? Gençler. Gençler gatalydylar diýäňiz. Näme boldy hani? Zakon pırtıjyňa diýen zat çekýär-de şonu. Hawa. Näme bolýar? Awtobus giç gelýär. Doğrumy? Gün beter gyzýar. Hawa şoň alakmy? Ana şey adam fizически да, мы с ним яды.
Ha. Aslında adam hemişe var ya en esası yadatyan zat pikirdir. Pikirdir. Düşünüyorsunuz? Özüm näme yadatya bizi? Elbet pikir yadatya. O pikir yadatmıyor. En gowy tarap şol. Gowy pikirlenip bilseniz sizi gowy pikir yadatmaz. Indi elbet pikirli bir adam gidip barya yankıyalak bolsa doğrudan näme bolly avtobus giyjak aldy. Näme bolly telefonu zaryada koymandyr. Näme bolly yenem näme karoç wara dokanyp barya bir. Onun baran yerinde de var ha näme diye ay bir zat bol yaşataydı. Ya guluk halkasyny yitirip gelýär şol. Ya bilemak yıkılýär şol. Doğrumu? Näme üçin şeýle bolýar şol? Öz çekke. Düşünüyorsunuz? Bizim hemişe de şonu bilin. Başta pikir, ondan soň durmuş ütgeýändir. Düşünüyorsunuz? Başta durmuş ütgep, ondan pikir ütgemeýär. Tersi bolmaýar. Düşünüyorsunuz? Başta tohum ekken, soň agaç çykýar, soň miwe alýar. Doğrumu? Şu bir zakon. Zakon şol. Ol ütgen o. Edil şolar ýalar. Näme ütgemeýär bizde? Başta pikir, ondan soň hakykat. Şolar ýalak bolýar. Düşünüyorsunuz? Indi yankı situasiýada pozisiýany seretsek nähil bolýar? Yankı situasiýada näme bolýar? Bu pozisiýanyňy seredýär. Çykýar, ýerdenjik çykýar, saat 7-de çykýar. Ýöne bu nastroy pozisiýany. Ay şu gün gyjazym dolan güni, ýöne men şu wagt çäre çarýarlar, gör wakaly çärede näme bolýarka. Men bir baryp göreýin çärede, men näme gowluklar garaşýarka. Diýip bu adam şükürli. Şükürli, şu söz ýatdan çykarma. Pozitiv boljak bolsaňyz siz pastaýany şükürli bolmaly. Her ýagdaýa şükür edip bilýän adam pozitiv bolup bilýär. Düşünüňiz? Indi bu adam şükürli. Indi ýola çykdy, ýankylak avtobus giýjak alyp geldi. Seredýär telefonuň zaryady az eken. Indi bu pozitiv-a. Doğrudan? Ay telefonum zaryady az eken. Barbyr ma onu çeljaň etjän adam ýok. Goý men şu telefonum öçürip de goýaýyn. Barbyr jaň etjek ýok, ekonom eden şu zaryady. Öçürýän sumkaçygyna goýýar. Ondan seredýär avtobusum gelberen o. Onun näme diýär? Dawno ýöremedim men. Bir ýöräýin şu kölegejikde bir ýöräýin günde durumdan, avtobusa durumdan kölegejikde ýöräýin men. Ýöresem hem bedenime sağlyk, hem ruhuma sağlyk diýädanym ýöreýär. Ýorymy? Iki astanowka aňyrak ýöreýär, başga bir avtobusum geljek ýerine çeli ýöreýär. Kahar edip durmaýar. Düşünüňiz? We onuň baran ýerinde de hemme zat pozisiýany gülüp ýylygyryp, hiç kime kahar etmän, hemme kim bilen gowy bolup, näme diýär? Öýüne şokunly gelýär. Doğrumu? Ve gyjazyn dolan güni betinden gowy geçirýär. Gözüňizde canlandym şu açy. Indi seredin. Biz özümüz saýlaýas gerek, negativ pikir edýäsmi ýa-da pozitiv pikir edýäsmi? Doğrudamy? Şonu kabul etdiňmi şu wagt? Ýene de bir mysal getirelim. Ýöneňde o mysaly siz aýdyň. Nide sizin negativ pikiriňiz oýanýar? Şonu? Kim adam tapany? Negatif bolýar. Aha. Mesela 3 tane adama teklif berýärler, ýöne 100 tane adama teklif berýär. Tak. Adam tapamak diýenler. Smela da berde men kowjak bolamak. Bolýar turuň çykyn gidin diýenler. Adam tapamak diýenler. Size değişi tema anlaşın. Doğru mu? Seyredin. Bizde beynin işleyiş bir stili var. Yani şunu belli alsanız go. Yani yana bir kalam gözlek koyun. Tapar ne goğucu kalam. Ya tapar mı? Şu yerde bağırdırlar. Şu yerde bağırdır. Getir şu bolya cennet getir. Ne seyredin? Ne hazır men size var şunu alak bir gowy tehnik öğretçi. Bir mund. Ünsü berdi jemleli. Bir mund. Azıcıkla öz bar yo yarım saat kan çıkışacak gel gidecek. Seyredin. Pikir. Doğru mu? Görünüyor mu?
Bulan pozulmayan ekan. Anlam tasdiqlamak. Onu şey etip yazın özünüze. Fikri diyese, doğru mu? Onu şu fikrimiz ne oluyor? Tasdiqlanıyor. En kızıklı yeri şol. Durmuşta en ervet tarafım şol. Ya goğu tarafım şol. Ne? Saloma. Tasdiqlanan fikir, tasdiqlanandan soň şu fikir näme diye? Güçleniyor. Yaz yanıma. Ana, halipanız taptı ana çözüm. Gördünüz değil mi? Çözüm tapyan liderdir. Tasdiqlamak. Fikir. Tasdiqlanıyor. Tasdiqlanan fikir güçleniyor. Şimdi şu arada birazcık gurrun bereyim ben size. Adam yok. Dediniz mi fikir varmış onlara? Hı? Gittin, bir adama gurrun verdin. Senin fikirin adam yok ha? Doğru mu? Ondan gidiyen, misal üçün cennet yalak, güçlü bir lider. Geleyim şol biznesi. Doğru değil mi? Beyninde o adam yok diyen fikir var, düşünce var. Yöne senin cennet yalak bir güçlüce bir lider bolup bilecek bir potansiyelini partnörün var. Doğru mu? Şon yanına barayan gurrun vereceksin. Biznesi. Doğru mu? Ondan barayan o cennetcan, o şolor yalak biznes var. Ene şolor yalak bolup dur. Diyen olin, bu kız var näme? Bu kız şu an fikir edip otyr. Aladalı. Nämen aladası? Bir merkezi var. Şu merkezin solmalı. Doğru mu? O organizavat etmeli. Erti merkezi var. Şimdi şonu merkezin solmanın fikirinde otika sen gelyen bu fikir başka yerde doğru değil mi? Sen gelyen de şona var ya gurrun veriyen. Doğru momentte gelmediğin için o sana näme diye? Dur diye, joram diye. Dur qaraş birazcık şu at del diye, ma şu at çok kızıklı del diye men aladalarım var diye. Doğru mu? Sen näme ettin? Adam yok diyen fikirde vardın ha sen. Doğru mu? Sen näme ettin? Sen tasdiqladın. Näme? Cennet ma yok deyip koyuyordu. Dedin tasdiqladın. Şimdi fikirin tasdiqlanıyor ha. Ne? Tasdiqlanan yağdayda. Sen fikirin tasdiqlanan yağdayda şu ikisi güçleniyordur. Yine prikol. İkisi güçleniyor. Şimdi sen önküsü alak değil. Şimdi sen toşunu bilen adam yoktun. Şimdi toşunu bilen. Yönü şu anda da doğru değil mi? Yo men gülkünç mü ya? Gülkünç olsa gülüyorum. Ne? O gülkünçtür. Ha? Yok, ol sizde del mende de geçti ol. Ol hem kimde geçti yani. Şunu düşünmek gerek başta. Doğru değil mi? Şimdi siz şunu tasdikladınız. Adam yok. Oppa men deydim ha adam yok. Ha? Şimdi men toşunu bilen adam yoktu onu. Şu anda da bir gidip göreyim. Şimdi Natalya alak bir tanışım var. Ha, çorlu bilen bolup bilecek bir tanışım var. Şimdi o şunu жаңа ediyen. Alo? Natalya? Goğumay? Öýüşler goğumay? Eber tekleyim vardı. Ay men şu adavaza var yan. Gidip geleyin. Ondan sonra guruluşayeli diye. Ondan sen näme ettin? Toşun adam yoktu. Kabul edip oturan adam sana näme diýdi ol? Ana olam yok diýdi. Doğru mu? İkisem yok diýen ok men yok işlemek şu. Yok diyen yok. Doğru değil mi? İkisem yok diyen o. Yönü siz näme pikirde? Özünüz näme pikirdesiz? Adamlar yok. Ma hemme kimdiňe yok diýip otyr diýen pikirde bolan soň siz şoň tasdiqlamasyny gözleýän. Bu ýagdaý nähili işleýär? Bu ýagdaý şular ýaly işleýär. Seredin. Can geldi. Bir muçu cana jogap bersin. Sağ olun. Şimdi seredin, şular ýalak bir misal var. Diýeli toýa var ýalnys. Ýasandyň, bezendiň, owadan eşik geýdiň. Ha? Edil toýa girdiň, oturdyň, endi bir çay çörek nahar ip başlaýyn diýdiň welin, öňe kofe döküldi. Senim ak eşikde da. Şuňa situasiýany pikir edel. Gözüňize geldimi? Sen akça köynükdü, öňe kofe döküldi. Şuňa ala goja pitma boldy. Endi näme boldy? Söyleme.
Indi näme boldy? Indi sen şo toyda otursun, gatty ýakyn garyndaşyň, paşty doganyň toýunda oturýan. Gidi bilen ak. Doğrumy? Otur bilen ak. Näme üçin? Bütün pikirini şo pitno alypdyr. Näme diýen? Hemme kime gözleýän öňüne kofe döken ýokmy başga? Ha? Şo dämi? Sen näme? Pikirin nide bolsa sen şonu tasdiklajak bolýan. Düşündiňiz näme? Sen pikirin nide şonu tasdiklaýan sen. Düşündiňiz? Onuň hemme kim gözleýän men dertleşim ýokmy ka bir ýene bir kofe döken? Ha, bir ýokmy ka diýip şonu seredýän. Ýa-da şoňa meňzeş bir situasiýa kabulum döwülse. Awa, ýok, sen dertleş gözleýän. O taýda bar, alaç gözleň ok. Indi o taýda gider ýalag alaç ýok. Sen gitjek bolsaň etrafa gidip eşiň çalyşyp gelmeli oňa açyl. Toy sowulýar. Bilýärmi? Sen kabulum döwüldi meselem. Toy ýakyn galanda kabulum döwüldi. Öýüňe gitseň ama o taýda ýene owa ýarym saat ýol aňyryk, ýarym saat ýol bärik. Toy sowulýar. Awa, ingosy awa kabulum ýok bolsa şeýetçik gezmeli bolýar. Aýaň ucunda. O variantam. Ýöne men prosta näme mysal getirýän? Men mysal getirýänim adam näde pikir edýär. Bize şo pikir ediş soýstwasy nähili? Düşündiňiz? Biz kabulumyz döwülse hemme kim aýagyny serip çykýar. Diňe aýaklary seredýäs. Kabulu döwük ýokmy karaýyn? Ýene men ýalyk ýokmy karaýyn? Hakykat gerek şo. Indi serediň. Biziň beýniň işleýiş tebigaty şeýle. Men oýlap tapamakmyn. Düşündiňiz? Bul biziň beýnimize goýulan programma. Indi siz haçanda pikiriňiz nirde bolsa, şonu tasdiklap gezýäňiz. Erwet tarapam şol, gowy tarapam şol. Näme üçin gowy tarapy diýänmi? Haçanda siz hemişe gowy pikirde bolup bilseňiz, indi gowy pikire geçmegen bada. Dogry dämi? Erwet pikirdäki adam gowy pikire geçmek kyn bolýar. Gowy pikire geçirip bilmek üçin özüne işlemeli bolýar. Düşündiňiz? Indi haçanda sen gowy pikirde wagtyň hemme gowy pikirini tasdiklap geçseň, ana şonda näme bolýar? Ana şonda gowy pikirleriň köpelýär. Erwet pikirde wagtyň erwet pikirini tasdiklap geçseň, erwet pikirleriň köpelýär. Düşündiňizmi? Indi adam ýok diýdiler. Diýdikden şonu. Adam ýok. Ýöne şeýle seredýän, çärelere barýan adamdan dolu. Bolsa bardyňyzmy? Ha? Adam köp. Entek o bolsa gelýänler hemmesi däl partnerler. Bilýärmi? Ol näme diýmen? Onda bir bölegidir. Aşgabatyň partnerlerining onda bir bölegidir. Bolsa bolmasa 20-de bir bölegidir. Düşündiňiz? Şo derejä aslında biz ken ýöne bolsa gyryntkyn adam barýar. Dogry dämi? Adam ýok diýdiňiz-a. Bular näme? Niden geldi bular? Ondan ikinci bir ýagdaý. Adam ýok diýäňiz-a. Men aýdaýyn size, siz iň esasy zadyny bileňiz ok. Adamlara näme diýeňde olar men şo biznese synaşak diýjek bileňiz ok siz. Iň esasy, universalny söz ýok. Hemme kime şo bir söz işlänok. Düşündiňiz? Her kime aýrytyn bir tapawutly ýeri işleýär. Adamlara haýsy sözi aýdanyňyzda olar bolýar diýär. Haçanda sen ýüreginde düýüp gören bir zadyny tapyp da bar şoňa degip bilsen şonda bolýar diýär. Ýok, iň gowy mysallaryň birine Cennet Halipaňyzyň özü. Ýüregine degen bir söz boldy. Näme? Fabirlikde näme üçin ikinji aýda söwda edenoklar diýip men sora goýdum. Bolu degdi muňa. Hawa gudrat näme üçin men şonu bilesim gelen näme üçin diýär. Siziň önüňiz ekskluziwny däl. Siziň önüňizi magazindan alyp bolýar. Adamlar siziň önüňizi gymmat görýär. Şoň üçin pastaýan adamyň izine wagt gezmeli bolýaňyz diýdim. Düşünni. Onda senki ekskluziwnym, han men senkini synaşjak diýär. Men iňini degmeli ýerine degende adam gelýär. Ene şu ýerde hemme kim bar, hemme kim partnerdäm hemmeňiz. Dogrymy? Hemme kim näme üçin şu ýerde otyr? Sebi size prezentasiýa geçirilende size degmeli ýerine toş degdiler.
göwnüňizdäki toşny ýerine degdiler. Şoň üçin hemme işinizi goýduňuz danym men şol iş synanşak dikelňiz. Dogrymy? Dogrymy? Indi şol Usat halipa sizin şo toşny bara, toşny maksadyňyza degip bilen halipa bar. Ana şo halipanyň taktikasyny öwrenmeseňiz, siz adam getirmeňiz kyn bolýar. Bah, näle wallahi. Şunda kyn bollar. Yok kıyım demiyor. Kırlayan ne var? Men de mesela adam problemi var. Aha. Yaptı ya sorulana var ya. Ben çısta geldim. Zavetka verilen yana aydan vaktini zahaydiyan. Boşlaştım oturalım kuruluşalım. Produkt da vardı da bulunmalı, biznes vardı da bulunmalı. O böyle oluşturuyan. Yana kuruluşturmalı ama vakti yok çünkü adam köp, men adam yok yok. Adam kuruluşturmalı köp ediyor. Ben şu gümp bir yanında da vazmanı istafiyan mı? Şu yerde kursu var genç. Kursu var. Yerin içinde var yer. Dünyanın kıdiyarı, ben o boşluğum kıyarı. Hakikaten yok diyene, kette var diyene, çık doğru diyene kendine. Indi yok diyen pikirden bar diyen pikire nädik geleli? Şu temadam şu. Adam yok diyen yerden adam bar diyen tema nädik geleli? Birinciden iň gowy kömek edýän zat statistika. Indi statistika köpüňiz ýörediýän dälsiňiz. Ýöne men size bir zat aýtjak, iň esasy zat aýtjak. Siz bärik ütgemäne gelensiňiz. Doğru dämi? Ütgejek bolsaňyz näme üçin hereketiniz ütgediňiz o. Soraq şeýle. Statistika näme diýmek? Statistika diýmek bu depteri ýöretmek diýmek. Günde men näçe adama aýdýan sanyny ýöredim. Ine halipaňyz edýän eken. Doğru dämi? Sanyny ýöredim. Näçe adama aýdýan, haýsylary maňa näme diýýär? Ondan soň meniň gurulýan gurrumyň o gyzykly bolmagy, bolmadymy? Statistika iň esasy mesele statistikadyr. Eger de siz statistika ýöredip bilseňiz näme bolýar? Statistika ýöretseňiz, men şu hepden içinde 10 adama aýtdym, şolaň maňa näçesi ýok diýdi. Ana şolar ýalak bolýar. Eger 10 adama aýdan bolsaňyz, 10 adama jaň eden bolsaňyz, 10 adamyň 10'u size ýok diýen bolsa, onda halipaňyzyň oturumda bar işle. Näme işle? Näme üçin meniň jaňlaryma ýok diýýärler? Şoň üstüne işle. Adam ýok diýen tema ýok, adam ken. 8 milyard adam bar. Şondan başlar. Doğru mu? Türkmenistan'ın içinden alsan 6 milyon adam var. 6 milyonun içinden alsan veteran içinde veteran tanıyan o bari oğu 20 min 30 min adam var. 6 milyon neydi 30 min neydi? Etraflar açılman yatı bizde. Aydayın men. Etraflar açılman yatır. Hal var ya men öz tanışım men hayran kalyan. Men ucu 2 yıl başlı bizneste. Doğru değil mi? TikTok'um aldığından reklama koyyan. İmo'da aldığından reklama koyyan. Niride bağ olsa şu tayda men reklamam ba. Şonda da men tanıştığımda verterede işleyen bilmeyenler bağda. Düşünüyor mu? Şimdi statistika ne için yürüdülüyor? Alan Pease diyen bir adam var. Şonun CTO marketing barada yazan kitapları var. Koca kitapları var. Yani şonun içinde gururun beriyor. Alan Pease kiçik vaxtında öz 10 yaş vaxtında kakası onu pul kazanmanı öğretmek için iş tapşıryan eken. Eline mokra salfetka alıp beripdir. Bir 3 yaş sanak mokra salfetka alıp beripdir. Git oğlum her kapıyını kak. Mokra salfetka teklif et. Bir mokra salfetka satsan şondan $1 sana berjek diye. Kakası aydy. Zat satmanı öğretjek bolýar. Düşünüňiz? Bu durmuşda iň esasy mesele satyp başarmakdyr. Düşünýärmi? O diýse önüm satmak däl. Adamın her adamda özünün bir maksady arzuwy var. Öz arzuwuny, öz maksadyny özüne satyp başarmak gerek. Düşünüňiz? Satyp başarmak gerek. Iň esasy şu. Indi Alan Pease 10 ýaşyny tak çağı, olam näme diýär? Kapı aýlanýar. Bir gapa var ya at gazalya, ikinci gapa var ya yüzünü urup görüyorlar, üçüncü gapa var ya at gazalya. Ondan kakasının yanına geliyor da var ya kellesini tutup şey edip oturuyor da ağlıyor. Kaka, men var ya şonça at gazalyam diye. Men şonça at gazalyam diye. Men diye yüreğime düştü diye şu at gazlar diye. Men diye salfetka satasım gelen ok diye. Şonda kakası bunun pikirini ütkediyor. Yani pikir teması şurada geliyor. Şunun pikirini ütkediyor. Oğlum diye, sen diye neçe kapa baranda bir salfetka satyan diye.
Bulam idea приблизительно statistika idea şu her 10 kapımdan birini satyan diye. Doğru mu? Şimdi seyredin. Çizip verecek. Gözünüzden görsün ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kapı. Şey 10 kapı varsa, doğru mu? 10 kapıyın kalksa bir salfetka satyan eken. Toyist $1 işleyen eken. Kankası buna düşündür ya. Statistikanın işleyişi boyunca hareket et oğlum diye. Şonda göğünün almayan diye. Ne mi demek? Ne mi diye. Seyret. Şu saat gazete nok diye. Şu saat diye 10 sent verdi diye. Düşündünüz? Bulam saat gazete nok. Bulam saat 10 sent tölüdü diye. Her kapın saat 10 sent eken diye. Düşündünüz? Şonda 10 kapıdan sen $1 kazanayan ekenin diye. Fikrini ütköttü mü? Fikrini ütköttü. Çağın hem itti ondan sonra? Gitti. Dersi gitti. Ha, men her kapıdan bir sent işleyen ekem satsam satmasam diye. Doğru mu? Fikir ütködü mü? Ütködü. Ondan sonra gidiyor danim var. Şu fikrin tasdiklak gidiyor. Indi en esas yeri. Fikri biz tasdiklaya sakın. Doğru mu? Ondan var ya kapat gazete. Sağ ol diye. Almasam sağ ol. Men 10 sentimi işledim diye indik kapa gidiyor. Şununuz değil mi? Fikirde ütköye. Hem mesele fikirde ütköye. Şimdi siz fikir ediyorsunuz. Ne mi diyorsunuz? Ana adam yok. Adam yok diye nastroyda olsan ne mi oluyor? Yok. Adam yok oluyor. Siz şunu tasdiklayanız, siz şunu gözleyanız. Ya kofe üstüne dökün, kabloyu dövülen bir gıyzyarlak. Doğru değil mi? Özünü dertleş gözleyen. Ondan sonra tapyana songalak dertleş. Hava. Yok. Kabloyu dövülen üstüne kofe dökün değil. Adam tapmayan bir dertleş tapyana. Doğru değil mi? Ondan sonra oturuyan da vay adam yok. Hey o aytma adam yok. Hey koysana adam yok o deyip beter tasdiklayan. No. Men gurrun beryen, düşündüryen, hemmiz adı bor diye erti canım alan o. Adam yok deydim ha. Deyip tasdikla oturuyan özüm. Şunuz? Fikirde ütköyen özüm. Yine şu misal hemşe yadınızda kalsın. Şu statistikadır. Düşündünüz? Her 10 adamın biri size hükman bor deymesin. Onu demek sizin beryen tekliğinizde problemi var. Düşündünüz? Prarabotka etmeli. Berde var ha. Berde biz teze bir zat oylap tapamız o. Bolyan zaday diyaz prosto. Düşündünüz? Ondan spisiniz var haça 100 adamı yetmese. Spisiniz 100 adamı yetmedik ya da ne bolya? Spisiniz derre oturup kalacak olsa adam yok bolya derre. Çoğu için birinci oçur spisinin üstüne işlemeli. Başta spisin 100 adama yetir. Ondan birden can et. Can etmeke halipan yanına gellanim şoňa pathot tapman öğren. Halipan yanına gelsen ine halipa nemen spisim näme deyin diyen wagtynda ondan sonra diye ha bu kim? Berdağı. Ha berdağı näme diye? Svarşik. Ha bolya svarşik olsa muňa gözleri ýadandyr. Ha irden aşamaçyl demirin içine işleýändir. Onun tijolu metalın barını iyendir. Ha, o keselem köpdürmün diye halipan şu pikir ediye, sen üçün sen yerine pikir ediye, näme teklip bermeň jaňydyňda, näme teklip berip boljagyny aýdýa. Şoňa jaň etdanym, o ýadamadyň svarkadan, gel bärde goja bir iş var, bir gelip bir diňläp gör, o bir 20 minutçuk wagtyň aýraly, ondan bor diýsen iş gidersiz, ýok diýsen sen zorlayan adam ýok, prosta diňläp gör. Dip aýtmany öğredýär size. Düşündünüz? Ondan sonra näme? Altın gelinece. Spisikte. Altın gelinece näme? Bazara çykýa, gyzyl bazarda gyzyl satýar bul, pully. Ama näme diýmeli? Ama saglygyna gitmeli. Sen soğuk diýmän, ıssy diýmän bazara çykýan gelinece. Özüňe bir döz bir azjyk diýmeli. Doğru dämi? Ana şol pathot, her adamyň özüniň pathody bar. Ýatdyňyzmy? Katı diýen ya, katı diýmeli ýene diýip durma ya. Yo ses çykanok da bir. Yo sinek diýen bu çanok ana berdi. Ha? Ya gowy. Enne şolar ýalak her adama özüniň pathody bar.
Men size şular ýalyk bir zat aýtjak. Ýöne şul iň esasy zat. Iň esasy mesele şol. Vertera kampanya. Doğru değil mi? Vertera kampanya. Bunun güçlü programistleri var mı? Var. Doğru mu? Pulu var mı? Var. Vertera kampanya özü video sapakları koyup adamları çağıryan bir sistema edip adamlarla işleyen hazır näme iskustyny intellekt, bot diýen zatlar çykdy, doğru değil mi? Bilýän mi? Doğru mu? Şolar ýalyk sistemaları edip adamların özleri gelip registrasiýa bolup özleri öskü diýen bir sistema edip bilýän güýji barmy? Bar. Şonu etse, kampanya şonu etse, şoňa pul üns jemläp durup şonu etse, onuň bize pul tölemäne gerek galmaýar gerek. Doğru değil mi? Ýöne näme üçin kampanya bize şonça pul tölemäni taýyn? Heli soru. Onun del. Kiminde Şubat 26-njy ýylyň beşiginiň soňuna ýetmekçine, ýol etmekçine we adamlara saglanyň gerekli saglanysyny garat bolýanlar. Gowy pikir. Gowy pikir Gulbahar. Ýöne o däl esasmys. Aýdym? Hani yatan adamlar aslında bir adamlar başka bir ada yazıyor. Başka bir dünyada uyumak çekiyor biri. Ana şu öyle kurken öyle hiç bilmediğini bir geldi. Kompüter. Birbirine uca pul var firma. Kompüter, teknologiya, robotlar bizim yerimizi çalışıp bilir da. Doğru değil mi? Ýöne kampanya bizim yerimizi näme üçindir çalışanok. Näme üçin bize var ha her aýda maksimal derecede $200.000 tölemeni taýyn kampanya. Näme üçin? Aýdy. Kampanya maksadı adam birbirine bäherler töýmän olur. Birim adamlara peýda bermek. Men öz düşünşüm. Doğru yerleri bar, doğru yerleri bar. Ýöne men iň esasy pikirim nämede? Egerde şolar ýalyk bir sistema ýasap bolýan bolsady, kampanya ýasardy onu. Düşünüňiz dämi? Olar ýalyk sistema ýasap bolmaýar, her adam individualny, her adam aýratyn tapawutlydyr. Her adamy aýratyn podhod alyp bilme sistemasyny ýasap bilmeýär. O taýda bar million variant bolýar. Sen million görnüşli adam gelýär. Adam ýa-da. Ana. Adam, ana ne robot, ana no. Şoň üçin hem kampanya bize tölemeni taýyn. Düşünüňiz? Şoň üçin hem olar ýalyk bir taýyn sistema gurnapda bar, prosta tak adamlara satyp da pulny alyp oturmaýar. Düşünüňiz? Ine näme üçin? Ine şonuň üçin hem biz lider bolup ösmeli. Biz adamlarla işleşmäni öwrenmeli biz. Statistika ýöretmäni öwrenmelimi? Öwrenmeli. Adamlarla gürleşmäni öwrenmelimi? Öwrenmeli. O pozitiwny pikir etmäni öwrenmelimi? Öwrenmeli. Bular hemmesi bir endikdir. Hemmesi priviçkadyr. Men size bir zat aýtjak. Başta pikir, soň hereket, ana soň endik. Ana endiklerimiz biz baý edýär. Düşündiňiz? Baý adamlaryň endikleri dogrudur, şoň üçin olar baý. Ýöne endige gelmek üçin başta pikir dogry bolmaly. Egerde kampanya ýa-ni kaýtışym ýalyk, şolar ýalyk bir sistema gurnap bilsedi, o невозможно. Просто невозможно, bolmasa sistema marketing diýen zat ýitip giderdi. Düşünüňiz? Egerde şolar ýalyk bir sistema gurnap bolýan bolsady, onda şonu gurnardylar. Düşünüňiz? Onu edip bolmaýar. Onu edip bolmaýar. Her adama individualny podhod bar. Indi adam meselesini düşünüşdükmi? Biraz bolsa da pikiriniz ýetkedimi? Siz dowam etmeli. Näme diýe? Bizde hemişe şolar ýalyk bir praktika bardy. 1000 sanak ýok. 1000 del hop hakabir 100 eden. 100 ýok ýetip gören. 100 sanak ýok ýazyň, 100 sanak atkaz alyp görüň. Ýöne hakykat gaz. Hakykat gaz näme diýmek? Ýok, men etjek gel, tur götürül bar şu ýerden. Ana şol. Doğru dämi? Onu diýen bam size? Maňa diýen ýok şonu. Näme diýe? Boram, soňrak göräýli. Boram şu wagty del. Men şu wagt pulum ýok. Bular hemmesi atkaz del. Bular hemmesi garşylyk. Bular hemmesi garşylyk aslında.
O karşılıklara cevap beriliş yolu var. Düşünýärmi? Näme? Adamlar yok diýen ok. Adamlar ikirjeňlenýär. Adamlar samniwatsiýa diýär. Ana şoň üçin hem borly bir oňaýynly diýjek bolýar. Sen nämeden gorkýar bular? Nämeden gorkýandyr diýäňiz? Risk almaktan var. O taýda risk ýok. Yo, atkazdan hem gorkanok. Ana bildi. Birden şoň diýen gurruňy dogry bolup da men durmuşum ütkäkki däýse näme derin diýip şondan gorkýar. Köp adam var ha, bay bolsam haramzada bolarmykam diýip pikir edýär. Sen muny bize kiçilikden beynimize goýdular. Hemme kinolar görýänimiz, baylar haramzada, dogrymy? Padşahlar kezzap, hawa yenem näme, hawa şolar ýalyp beynimize goýdular. Indi biz şol pikirden gaýdyp bilemiz ok. Ana iň erbet pikirleriň biri şol. Bay bolmany hemme kim münasipdir şu dünýäde. Hemmemiz münasip. Ýöne baylyk hiç haçan aňsat gelen ok. Aňsat gelen baylyk aňsat gidýändir. Kabul edin şonu. Egerde siz okuwlara gelmän, özüňizde işlemän, o statistika ýöretmän, öwrenmän, adamlar bilen gürleşmän, öwrenmän, prosta tak komanda guruplaryny ödýän bolsaňyz, ýanglışýaňyz. İň adalatly biznese geldiň siz. İň adalatly biznes. Berde näçe janyň berseň, şonça da hözürünü görýän. Halipalarımız var aynı. Natalya var. Artık var. Tanıyansınız ha? Doğru değil mi? Ben şolar bilen Taşkent'e gittim. Şöyle baktım açıkından şolar bilen bile bir öýde yaşap Taşkent'te işlek gördüm. Bu adamlar göräýdi o yatmaýar bular o. Men utanýanam. Yok o men 6 saat yatýan. Ýöne bular wapşy yatmaýar. Bular 2 saat yatýar. Artık aýdym oturjak, yatmaýar. Yani şu adamın bu enerjisi bolsa, içinde bir maksatı bolsa yatırana olmak gerek. Energiya, maksat, energiya maksatdan gelýär. Ýöne maksada var ha. Sen şeýle sereden wagtda şoň ýetip biljeň gözüň ýetmen wagtyna gelýär. Şu ýagdaý bolýar. Arada bir yere gitsek bana hakkı var Halifa bilen onu yolda hemişe utlak gidip gelýär maşynda. Ondan aňyrda bir yerde bilemok krit gödü. Hani mi? Son polislara gidip gelýär. Gözüm akyp durdy şeýle. Beni gözleýän mazmazmız. Şu maksadyň goýanmakdyň, şonu gözüm bilen görsem, hakykatdan hem ýetmeýär. Ola adamların maksatları güçlü. Natalyan kamuli, Artın kamuli, şu yerdeki bar olan liderler var, maksatlar ulu. Ve şu maksatlarına yeteceğini var, näme ynanba, diňe men hereket etsem yetýän şoňa, diýen ynanma. Diňe men sebäpli yetip bilýän şoňa diýen ynanma. İllere bahana atanok, ay öýünim gijat dur, ay aýlyk giç berýän eken, ay oň üçin ofisa gatnamaly diýip bahana oturan olur. Yerinde yok eken, canım almadı, gelmedi, hava yok dedi, bildiren o. Hiç saat bildiren o şu adamlar. Düşünüyor Ana şoňa näme diýler oruslar? Zakalyonность diýler. Düşünüyor Şu zakalyonly harakteri özüňiziň üstünde işlen. Siz zakalyonly bolmasaňyz, bolmaýar. Bu biznes var, bu biznes sizi näçe sapar döwer. Näçe sapar ýygnar, näçe sapar döwer, näçe sapar ýygnar. Her döwleriňizde täzilden jemlenmäne taýyn bolar. Egerde jemlenmäne taýyn bolmasaňyz her döwleriňizde, onda şo döwlen ýerinizde galyp gidýäňiz. Şo taýdajykda galýaňyz. Gerekmi size şo? Galasaňyz gelýärmi şo taýda? Atly, awraýly, men wertera geldim, hawa şu ýerde näme deýin? Derejä ýeteýin. Adawray alaýyn dik gelen wagtyňyzda 6 aydan soň, ay men oňormadym da diýip bara üstüne güldürene diýýärmi? Setiýowy biznesde iň esasy şu pikiri bar kelläňizde anyk goýun şunu. Şu pikiri. Sen nirde haçan başlanyň? Möhüm däl. Dogrymy? Ene başlan ýeriň şu bolsa, A toçka bolsa, ene ullakan arzuňam şu ýerde bolsa, kotejlaryň, ulu biznesiň, gezereçleriň hemmesi şu taýda bolýan bolsa, dogrymy?
Sen şundan şoňa ýöreýän. Ýöne bul wara, bul ýol. Edil şular ya dogry ýol däl ol. Ol nähilek, ol nişoňalak ýol ol. Nişoňalak ýol ol. Dogrymy? Indi haýsy çukurda sen galyp gitjeň belli däl. Dogrymy? Haýsy çukurda galjaň belli däl. Sen bu ýol, awa şeýle men göni çyzanym bilen şu çizgini var, şeýip ýatyrýan-a, seretýän we müňňa ekena. Üstünden seyrediyen göğünü yalak okurumtu, kaptaldan seyrediyen mıngalık eken. Kıyın eken. Bizim size var şu yerde aydanımızda var, bir lant olmak ansat, bir lant olmak kıyın değil diyesen, şun hareket korkacağız size. İçine girýän olin, o oňalyk değil eken. O oňalyk değil, o kıyın eken. Sen näme? Her gezek döwleningde täzelden özüňi jemlemäni taýyn bolmaly. Şunus? Adam yok. Döwüldüň. Näme etmeli? Özüňi jemläp ören. Pikiriňi düzede ören. Şu pikir mesele şu. Düşündüňmi? Bolýa, näme bar? Iň gyzykly temalardan biri ýene bir aýdyp geçsekse. Geçende Amerikada da şu sapa berdim men. Pikir barada. Kiçiräjek aýdyp geçdim. Kudrat önümler gymmada hiç kim alany. Diýdiler ma. Diýerlermi? Ha? Diýerlermi? Şo näme? Önümler gymmat diýmek näme diýmek? Pikir şol. Kelläň içindäki pikir şol. Önüm gymmat. Maňa bara haçanda bir adam önüm gymmat diýen wagtynda men näme diýen? Näme bilen deňeşdireňde gymmat diýip soraýan. Birinji soram şol. Sen näme bilen deňeşdireňde gymmat diýen şunu diýen. Ay çörek bilen seredende, taksi pulo seredende gymmat diýen. Dogry-da? Onda sen ýagdaýyň ýok, bolan çok gymmat diýänmi? Şo mana gelýär. Dogry-damy? Ýöne önümiň gymmatlygyň özü gymmat da, aslında ondan has gymmat ol. Aslında 450 manat bolýan bolsa alýan ýerimiz, dogry-damy? 450 manatdan aslında şoň gymmatlygy 800 manat, 1000 manata bar aslında gymmatlygy. Ýöne 450 manata biz alýas. Ondan köp adam ýene de var ha, şonda da var öz pikirinde durýar. Şo gymmat bolly. Pikirini ütgetjek däl şo. Gymmat diýdim men şonu diýär, bolly. Bu da şonu arzan satsan geçecek ýala. Arzan satsan geçeceğim şol. Soralım ba. Ya onu değil. Şimdi arzan satsan adamlar arzan bolsa alya dip pikir diýen adamlar barmy şu ýerde? Şimdi köp adam pikir edýär. Şul diýär haçap 350 manat bolsa da gowy bolardy diýär. Diýärmi? Ya da 300 manada bolan okmay 300 manat olsa o bolardy diýär. Puluňy içi berjek 50 manada bere. Meselem. Eger de siziň kelläňizde zadyň gymmat adamlar diňe arzan zat alýa diýen pikir bar bolsa, şonu ütgetmegiň ýekeje bir ýoly bar. Iň esasy ýollaryň biri näme? Ine aýna seredýän, köçä seredýän. Adamlar diňe arzan zat alýan bolsa, adamlar diňe arzan zat satyn alýan bolsa, bahasyny seredip satyn alýan bolsa, hemme adam iň arzan maşyny bilmeli da dogrydan. Dogrymy? Köçede näçe Jiguli gezip ýörer? Günde näçe Jiguli görýäňiz? Ha? Ol neme Opel'ler var. 95-nji ýylyň Opel'ler var. Näçesini görýäňiz? Ha? Gatazynda adamlar bahasyny seredip alýar. Iň arzan maşynlar aç bolar. Adamlara komfort gerek. Adamlara status gerek. Adamlara şunuň berýän gymmatlygy gerek. Düşündiňiz? Adamlar şonu alýar. Adamlar önüm almaýar. Adamlar gymmatlyk alýar. Eger de var adamlar bahasyny seredip giyinýän bolsa-da, näme giyerdik biz? Iň arzan kileli matadan alyp ştapel giyerdik, näme giyerdik? Ýöne birikden odan görünjek köp iň gymmat matalardan könek giýäňiz dogry dämi?
Näme üçin? Komfortam gowy, statusum berýär. Doğrumy? Eger adam iň arzan zat alýan bolsa-da näme bolardy? Iň arzan zat alýan bolsa-da näme? Kymmat zat tapşy geçmezdi. Ýöne serediýän kurtoy magazinler açylýar. Iň kurtoy brendler gelip otyr. Ýokmy? Aha. Geçen ne var bir tanışım var. Gidip özüne jeans aldy. Men şeýle ýanynda gesip gördüm. Gidip jeans aldy. Näme çalandyr ödýäňiz? $800 jeans aldy. Türkmenistan'ın Aşgabat'ta $800 gidip jeans aldy. Gözüm çıktı. Men gözüm çıktı. Özüme pazarlada etip bilmeýän ekenim. Onuň ýanynda men derejem pes eken. Şo jeansy näçe sapar giýýän diýip soraýanlar. 2 sapar giýýän, 3 sapar giýýän. O. Ha? Jeansy zato. Boss diýen marka, Hugo Boss. Awa şo nemede? Çeýhowda magazin. Original mı değil mi bilemok. Prosta bu adam benim dostum, tut zavodyň başlygy bolup Pulken. Pulken ýöne bu özüne namus bilýär. Gidip Aptovkadan zat almany namus bilýär. Düşünýärmi? Bu imini prestij ýerden almaly. Bu özüne şonu pazwalat etip bilýänini neme diýär? Boýsunýar. Bu adam bar men o ýerke adam ol 85-nji ýyl. Ýöne Amerika'da okap gelen ne var? Amerika'da okap gelen, ondan beter var en gyzyk tarapyny açjak. Şo bir köşün ikinji safar gelýän göremokda men şo. Şo derece özüne goýar. Düşünýärmi? $800 jeans ýok. Men aýyn tak bilemä. Haçan? Näli? Ha? Pikir. Düşündüňiz dämi? Meniň pikirimde näme? Şo jeansy gymmat. On pikirinde näme? Şo jeansyny almasam bolana. Şo jeansy men üçin dikilen, men üçin getirildi şo. Şununuz dämi? Hemme zat pikirde. Başta pikir ütgeýär, soň biz ütgeýäs. Ondan soň biziň ýagdaýymyz ütgeýär. Bu näme bilen tasdiklap bolýar şu sözü? Şu sözü indi şoňla jemlejek. Onu kelläňiz artjak-da. Soňundan berjek. Soňundan berýän duran Gurhanda bir ayet var. Gurhanyň aýatyny neme dip bolanok? İkilap bolanok. Doğrudan yanlış dip bolanok. Hudaý saklasyn. Awa, ol uje günah iş bolýar bizim üçin. Ýöne Gurhanda iň gowy sözleriň biri var. Siziň ýagdaýyňyz ütgemez, täki siz ütgeýänçe diýär. Ayet şol. Siz özüňizde işläp, özüňizi gowlamasaňyz, siziň töreňizdäki, daşyňyzdäki ýagdaýlar hiç kaçan ütgemez. Şunuz, bu biznesem size şonu görkezýär. Yok diýmäne näme çydaýan. Adam yok diýen pikirini näme çalt aýryp bilýän. Zadyň gymmat diýen pikirini näme çalt aýryp bilýän. Ana şoň üstünde işlemek gerek. Öz üstüňizde işlemeli. Başta biz ütgeýäs, biz ütgememek üçin başta pikir ütgeýär. Ondan soň durmuş ütgeýändir. Eşitdiňizmi? Barmaly ýerine bardymy? Ha? Haýsy ayet? Gurhanda bir ayet şol. Toşy bilen haýsy sürede. Ýöne gözläp görseňiz tapýaňyz internetde de bar. Pikir öldürýär, o ýa-da aýtyp berdimi? Gurrun berdimi? Pikir adam öldürýärem, güldürýärem, baýatýarem, garyba media. Pikir maşgallary birleşdirýärem, aýyrýarem, awa hemme adam pikir edýär. Şunus, şoň üçin pikiriň üstüne işlemek. Körpü näme sora? Kaçırdyň ha sen taýyn. Pikiri var-a? İň pikiri ütgediýän zat aýtjak size. Pikiri ütgediýän zat dogry sorag. Ýanlış soraglar, ýanlış pikire getirýär. Dogry soraglar, dogry pikire getirýär. Mysal üçin, ine siziň öňüňizde bir variant bar. Doğrudanmy? Biznese goşulmak, goşulmazlyk. Doğrumy? Goşuljak diýsen,
1800 manat önüm almaly. Onun kelän birinji gelýän pikir näme? Ha? Ne edip ödesem kam diýip pikirlense, o pikir ol. Ýöne köp adam näme pikir edýär? Ha, özüne derro kelesine gelýän pikir, mende bu pul ýok diýär. Derro. Egerde dogry sorak bolsa, men näme demde şo puly ödäp bilerin diýse, ýankyna. Onda o pul tapýar. Ýöne mende bu pul ýok diýse, pikirinde şo pikir gelse, şo durýar. Düşünüňiz? Hemişe de şoňalak. Adamlaram bar ha, özüne dogry sorak berip bilen ýagdaýynda ana şonda dogry ýola gidýärler. Pikir ütgeden zat sorak. Ýöne dogry sorak berip bilmek gerek. Körpä. Lüboy bir erwet pikir aýdyň, men şo dogry sorak berjek bolup koýnam. Da praktik edin. Iň erwedin aýdyň. Ben diysem näme diýär? Adam edenok. Näme? Şuna şu kampanyany aýtdylar. Ýok diýär. Kampanyalar kovalıp varıyor. Onlar aktivist metbellerinin forum yürümemeyi. Yani halika şu barada. Hı. Başka kampanyalarda ömrümde bir bebek sözdayım. O böyle aktivistler boruya söylüyor. Başka kampanyalarda bir geze aktivist etsen bolly, bütün ömrüňe pul alyp oturýan. O işleseň amalýan onuň, işlemeseň amalýan. Diýerler gerek. Malýan. Davay şo temany okat koýjak. Seredin. Birinciden, bizim kampanyada aktivist näme üçin bar? Bizim kampanyada produkt swojego produkta bolmaly. Bu näme diýmek? Her adam, her bir partner öz önümini tanayan, iýen, bilýän bolmaly. Dogry dämi? Indi şonuň üçin biz pastaýan iýip durmaly. Şol önüm, men öýümde 3 güne gidenok, 4 güne gidenok şol. Mesela öýde iýenken. Menim iýen, nasyby diýýär, çağlarym iýär, gerek ýerine çalynýar. Hem zat edilýär şunu. Şonuň üçin 3 gün, 4 gün biz bir ýere gitsek, halajenlikde galyp gidýär. Onu günem durýar. Açılan, yarısı duran bolsa, eger çağlar iýseler, azalýar, gutarýar. Ýöne pastaýan iýilýär. Indi pastaýan produkt iýip duran adam pastaýan şo biznes barada pikir edýär. Siz prosto produkt iýmen gören, 10 günjük iýmen görün produkty, siz vertere barada gurlasyňyz gelmeýär. Synlak görün. Şoň üçin hem pastaýan produkt iýmeli. İkinji ýagdaý. Biz produkt iýmegimiz şu aktivist edýäs. Biz onu satmak üçin de, düşünüp bildinmi? Şu aktivist edenimiz üçin hem kampanýamyza pul tölemäň taýyn. Näme üçin? Şol men partnerim iýip otyr, diýmek şol dogry gurrun berip otyr. Diýip seredýär, ana şoňa da men pul tölemäne taýyn diýär. Indi başga kampanýalara seredýär. Başga kampanýalar näme diýär? Bir gezek aktivist etseň bolly diýär. Bir gezek aktivist eden adam islese biznese gelýär, islese gelmeýär. Günde de önüm ulanmaýar. Dogry dämi? Günde de şo biznes barada pikir etmeýär. Indi şol adamlaryň söwda eden wagtynda sen pul kazanýan, etmedik wagtynda kazananok. Indi bu nähili boldy? Her aýda söwda bolup dursa her aý kazanýan. Dogrymy? Diýeli hem men bir gezek söwda etdiňiz, men bir gezek kazandym, indi gidip beräýin. Başka ýurda gidýänmi? Şo bolýarmy? Dolgy srok däl ol. Ondan soň bar ha bir näme diýen men? Orslarda bir söz bar da. Näme diýär? Trava zeleneє там, где нас нет diye. Şunu mu söz? Ha? Awa. Ay men kynlay illen koy. Hemşe şoňa duýulýar. Ene men erkek adam bolsam, как будто var ilin hele goýýarlar. Ha? Dogrymy? Dogry. Sizin verterede otyrsanız, как будто başga kampanya goýýarlardyr. Ýöne gidip görseň içine, gidip gelip duranyň sany kança bar. Düşündiňiz dämi? Düşündünüz? Şoň üçin de var ha, men size bir zat etjek. Siz egerde var ha, şu ýerden daşar ýurda gitseňiz hem, başga ýere gitseňiz hem, başga şäherle göçseňiz hem, siz iň esasy özüňiz äkediýäňiz. Barbyr siz başarmaly. Şu kampanýada bolsaňam sen başarmaly, başga kampanýada bolsaňam sen başarmaly.
Doğru değil mi? Sen özün koyup gidin o bu kampaniyada. Özün hak ediyen ha. Doğru değil mi? Aňyr ilk barsaňam şo iş etmeli. Aňyrda da adam gözlemeli. Adamlar bilen gürleşmeli. Şo bir hereket edýän. Ýöne marketing plany syndaşdyryp görýän welin. Birinciden olarda her aylyk pakupka ýok. Diýmek sen bir ay bay 10 ay garyp. Şo bolýan. Mana şo bolýan. Ondan soň men özüm, liçne özüm gördüm şoňaly kampaniýalar. Men görüp ýörüm. Bir gezek söýda bolýan kampaniýalar, bular magila jemleýär. Magila näme diýmek? Mazarlyk. Näme? Tipa karoçy adam ýazyrly dip fiktiwni bir adam ýazyp goýberýär önüm üçin. Ondan ýene bir fiktiwni bir adam ýazyp goýberýär önüm üçin. Ýene fiktiwni adam ýazyp pakupka ýok bularda. Ondan var ha, seredýän bolýan var ha, näme bolýar? Olarda da binara dor, dämi? Näme şular ýalak özü, ene öyle adam, ene öyle adam. Bular özü da. Ondan näme? Bularam özü. Ay karoçy mar aşağınyň özü gurup gidip otyr. Bir adam gelýär, galanlar özü. Gurrun berýär adamlar biznese goşuşanak önümden alýarlar. Ay ýene önüm alaýyn-da pulumy üşü diýýärdan aşakdan adam ýazyp goýberýär alýar. Bul öli. Mörtüy. Bizde kampaniýa näme etdiňe? Şu günden başlap näme bolýar bizde? Mörtüy duşalar aýyrýar kampaniýa. Doğru değil mi? Aktivni däl adamlary 6 ay aktivni etmedikleri day. Aşaň başga ýerde oyna. Biz bäde biznes edýäs, aktivni adamlar galsyn. Näme üçin edýäşan? Bize mazarlyk gerek gel. Şunýarmy? Ýok adamy. O näme diýär artyk kakabay çaýdyar, näme diýär? O goňşuňyzyň bir habar barmy diýär kampaniýa ýazylandan diýär. Bilýärmi? O habar ýok bahirlan. Adyny familiýasyny bilýär, telefon nomerini bilýär, hop registrasiýa etdir, özü önüm alypdyr, özü satdyr. Aňyrda goňşuň habary ýok, granat bopdyr. Näme bolýar? Bize mazarlyk gerek gel adamlar. Şunýarmy? İşleýäjek adamlar. İşleýäjek. Jüňüzde pul kämmi? Gidin çağlaňyza bir zat alyň. Ýöne gidip de diňe önüm alyp özüňiz derejek aldyrmak gerek gel bär. Şunýarmy? Halalca işle. Halalca kazanın. Vallahi şu anda biznes size işliyor. Tersini etseniz tersini işliyor. Siz biznes işliyorsunuz. Näme bolundy ýa soru? Düşündiniňizmi? Siz düşündiniňiz? Kim ýa düşündi? Karoçy men aýtsasadım. Başka şey düşündürecek bolýar Gülbahar bolýar. Yüreğim ince alma düşünmediňiz öýdýän. Ine seredin. Ine bir jyl dom. Doğrumy? Ine şu ýerde 200 hojalyk ýaşaýar şol öýde. Doğrumy? Ine bäerde de bir jyl dom. Munda da 200 hojalyk ýaşaýar. Bäerde de bir jyl dom. Munda da 200 hojalyk ýaşaýar. Ine şu ýerde bir kampaniýa geldi. Doğrumy? Kampaniýa geldi şu ýere. Indi bundan bir adam şundan söýda etdi. Doğrumy? Şu adam şundan söýda eden üçin bu kampaniýa muňa belgili bolupdyr. Bütün ömrüne belgili. Barmy şoňalyk bolýar-da? Sen bir gezek söýda edilýän kampaniýada nähilek bolýar? Näme bolýar? Sen bir gezek söýda etseň, şo kampaniýa sana bütün bir ömür belgili bolýar. Doğru değil mi? Şo bolýar-da? Sen bir gezek söýda edeniň üçin men seň hemşe hyzmatyňda durýan diýär kampaniýa. Doğru mu? Ya bolýar oturup gerekken. Görünýärmi? Ikinci adam söýda edýär, üçüncü adam söýda edýär, 5-nji adam söýda edýär, 20-nji adam awa berde bir topar adama belgili boldy bu kampaniýa. Näme bolýandy? Bankrot. Ýok, bankrot bolan ol. Söýda täze adamlar gelip dursa sana belgili men diýär. Täze adamlar gelse men sana pul berjek diýär. Ýöne indi şu törekdäki hemme domainde gyzyklandyrdy, zat etdi, boldy söýdäsini edip bolla. Näme diýär? Borlay berde kän adam gelmeýän bolar, men ýöräýin berde nas aňyrrak diýär. Götçe. Götçe dämi? Doğru dämi? Logiçni dämi? O oýanyň o, logiçni dämi? Ine görüp dursunuz näme? Ine seredin vertere. Ine vertere. Şulay söýda etsen sana şulay bergili men diýär. Indi kay, yenim söýda etmesen sana bergili däl. Muňa pastaýany söýda edip oturýan adam gerek. Ha,
Gidýän bol. Gitmeýär. Şoňala köp adam jemlese, bu gitmeýär. Her aýda muňa söwda gelip dura. Näme üçin gitsin? Düşünýärmi indi? Tapagy düşünýärmi? Indi haçanda size şu ýerde bir gezek söwda etseň boldy. Awa, näme? Ýakaň açyk gezip berse millioner polybom bolýan diýen bolsa onanma. Onanma. Oňa hezlik ýok. Baňal kampaniýalar atdan aýda oturjak kamera zapset. Ýöne şonu ýalaklar bolan ýagdaýynda gidiberim diýip atpusbide goýbar. Hezirlik. Gitseler bolýar. Ýok, ol gidýär. Onuň enem gelýär. Debe berde kediligi agyrda tabar Bir bilen. tane adamın alyan kampanya. Yöne o tatlar ne düşünüyor? Bu erkin biznes. Bu değil kardeşim. Bu erkin biznes. Awa meselen bir adam gitdi. Doğru değil mi? Berde başarmadı. Ondan gitti, aňyrda özüni synak gördü. Aňyrda da bir kaýboldy. Aňyrda da hezlik ýokdy, onu gördü. Ondan barybir bäri gowdy dik gelse, neme ýok? Günäsi ýok. Ýok. Ýöne bir kızykly ýeri bar. Kampaniýanyň kodeksinde, bizde kodeks diýip bir zat da, tertip düzgün bar. Doğru değil mi kampaniýanyň içinde? Kodeksinde izumlukdan ýokarda adam bar bolsa, izumlut bolan bolsa ýa başga bir kampaniýada ady çyksa, näme bolýar? Terminasiýa bolýar. Soň gelip täzelden başlamaly bolýar. Şunuňyz? Bolly? Şoň üçin içiňizde izumludyňyz adyňyz gidem bolsa derrä gidip aýdyp. Yok, onun gibi adalet. Adaletli. Sebebi, ol berdeki statusunu yitirip yeni şu statusuna geri bilmediği adaletli olmayan efendim. Men size açaçaň aýtjak. Ne açaçaň aýdýan? Köp kampaniýaň önümlerini men şu wagtçyly ulanýan. Şunuňyz? Ulanýan. Elbetde, ýöneme otaýda biznes kuramak. Näme üçin? Men birinciden Vertera gelýänçem bir ýyl gitdi. Men bir ýyl şu Verteranyň töwerinde gezdim. Çynmy şol? Dälmi? Gazanp bolýarmy? Gazanp bolmaýarmy? Marketing planyny öğrendim. Situasiýalaryny öğrendim, mümkinçiliklerini gördüm. Hemme zadyny görenden soň ondan soň geldim. Men setiwa biznesler gowy tanıyan. Haberlikde 2 ýyl işledim men. Jenes'te 1 ýyl ýaly işledim. APL'da 6 ay işledim. Bilýärmi? Ýöne şondan soň setiwa marketing diýen zat duzurdum men. Bolly setiwa marketing kämer neme däl? Adamlar bir Allah'ın ýoly diýip pikir edýärdim. Men şeýle diýip pikir edýärdim Vertera gelýänçe. Düşündiňiz? Ýöne Vertera gelemden soň düşündim. Adamlaryň durmuşynyň üýtgedýän ýer ekenler. Setiwa marketing. Şunuňmy? Men şu wagtda çelli fabirliň zatdan ulanýan. Ayıpmy? Rastrelyda. Ýöne men otaýda kampaniýada içkilik adam çağırıp kampaniýany östüremek. Özüm men otaý ýazylyp alamak. Tanışlarym apa birlikde işleýän. Şolardan alýas. Çaýny içýäs. Ba çaýlar bar, gowy çaýlar bar. Zumla pastasyny ulanýas. Gowy zatlar bar. Ýöne kampaniýaň öň ulananymyzdan soň öwrenşen zatlarymyz bar. Düşündiňiz? Şoň üçin hem ulanmana dowam etjek. Ýöne men biznesimi şu ýerde kurjak. Vertera men üçin biznes. Fabirlik men üçin tovar. Düşündiňiz? Şolar ýalar. Hawa, näme sorak ýene-de? Bamy sorak. Jemläýärmi? Pikir ütketmäni öğrendikmi? Şu pikir var ha, iň erwet zat şol. Seredin, ýenem. Hawa jemläýär şu ýerde. Şu ýerde şuňa ajaýyp jemläýär. Pikiriňiz erwet bolsa şonu tasdiklap, pikiriňiz 2 serwet bolup, ýa-ni tasdiklap, ýa-ni 3 serwet bolup, ýa-ni tasdiklap, ýa-ni 4 serwet bolýandyr. Düşündiňiz? Şoň üçin erwet pikir kelläňize geldimi, gowy endik edin, şonu gowy pikire öwrüp bilen, pozitiv tarapyny görüp bilen. Her bir ýagdaýyň gowy tarapam ba, erwet tarapam ba. Haýsy tarapyna seretmek size bagly. Düşündiňizmi? Indi egerde siz gowy pikir edýän bolsaňyz, gowy pikiriňi her gezek tasdiklaýan, has gowlanýan pikiriň, tasdiklaýan, has gowlanýan pikiriň tasdiklaýan, ondan üstünlüğe yetken durmuşun ütüye. Düşünür? Bolly ansat. Ana hak söz. Ana tasdiklan.
Düşündünüz? Ine cemlende şoňalak ansatçyk. Boldy? Haçandy erwet pikiriňiz gelse, ýene-de bir zat aýtjak. Ine şu jaňa ýerde bar, erwet pikire getirýän bir zat aýtjak. Gatga uzatjak. Men şonu aýtsam goda. Egerde siz var ha, lider boljak bolsaňyz, erwet pikirli lider ýokdur. Haýsy bir lidere seredäý, hemmesi pozitiv pikirdedir. Lider boljak adam pozitiv pikire geçip bilmeli, pozitiv pikirlenip bilmeli. Şoň üstüne işlemeli bolýar. Düşündünüz? Indi ýene-de bir gowy ýerini aýtjak şurada aýal gyzlar köpürak da. Size değişin. Gıybat etmen. Erwet pikire getirýär. İşinizi bolun. İşinizi bilip edin. Şu ýerge gelýäňizmi? Nastroy bilen gelin, nastroy bilen. Men şu ýerde bir zat öwrenip gidermikem şu gün. Men näme iş etmek üçin gelýän şu gün. Maksatly gelin, maksatly gidin. Telefonuňyzy alan wagtyňyzda eliňize maksatly edip alın. Düşünýärmi? Maksatsız telefonu eliňe alsaň, näme bolýar? Boldy. Wagtyň geçip. Düşündüňmi? Eň gyzykly tarapy erwet pikir gürläp oturan adamlaryň ýanyndan gaça durun. Gıybat edýän adamlaryň ýanyndan gaça durun. İşinizi bilin. Ýokmy? Edere iş ýokmy? Kitap tap. Leksiýa tap. Video tap. Öwren. Dinle, otur, öwren. Halipalaryňyzdan soraň. Bu topar videolarym bar eken, geçende okladym men bulara. Bu topar videolarym bar. Oturun. Özüňize işleň. Ondan gowalýan. Özüňize bolan anamyňyz artýar. Geleňiz üçin köp sag olun.